Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýogşan anagurwa. Bu hepde Azatlyň websaýtyny iň köp okulan habarlaryň başyny Berdim Hömmedow Nowatdaky kadr çalşygyny geçirdi diýen atlan çap edilen habar çekýär. Türkmenistanyň häkimetler günwatara şol sanyny Birleşen Ştatlara garşy wagt işlerini täzeden güýçlendirdi. Baş tema ýerasty altylyk. Ýerasty altylygyň ýan türkmen häkimetleriniň girişen anti-amerikan propagandalaryna Abbasanyň Aşgabatdaky ilçikanaty reaksiýa bildirdi. Türkiýe döwri özbegi öldürmekde we başga döwür türkmeni yaralamakda guman edilýän iki türkmenistanly tutsak edildi. Türkmenistanyň 500 çemesi ýükle Bakun portundan gaýdyp bilmeýär diýen atlan çap edilen habarlarymyz, videomyz iň köp okulanlaryň, iň köp görülenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenenleriň başyny diýirdigini suud etmedikleri wagtlaryň pensiýa we kömek pullary olaryň bank kartlaryna geçirilmek diýen atlan çap edilen gepleşik çekýär. Türkmen häkimetler Türkiýede bir kanun ýaşaýan türkmenistanly migrantlaryň ýurda dolanmagyny talep edýär. Marda polis işgärleri kiçik husus dukanlara aýlanyp satlyk garytlaryň yaramyrlyk möhletini warlaýar. Marda owa ýaşaýjylar şol sanyna çağalar, gogoça çöplerini ýygnaýarlar diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny türkmen görnüşleri birinji hepde diýen atlan çap edilen fotosergimiz çekýär. Türkmenistanyň ýüllerçe ýüklegy Bakun portundan gaýdyp bilmeýär. Bagdatda Abbasa darbasyny öldürilen general Süleymany we beýlekler üçin ýaz çäreler gurnarly diýen atlan çap edilen videolarymyz hem bu hepde köp görülenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp gurrun edilenleriň başyny Berdim Hömmedow Nowatdaky kadr çalşygyny geçirdiýen atlan çap edilen habar çekýär. Türkmenistanyň häkimetler günwatara şol sanyny Abbasa garşy wagt işlerini täzeden güýçlendirdi. Baş tema ýerasty altylyk. Ivan Urgont Berdim Hömmedowyň dijelik etmegine üns çekdi. Ýerasty altylygyň ýany türkmen häkimetleriniň girişen anti-amerikan propagandalaryna Abbasanyň Aşgabatdaky ilçikanaty reaksiýa bildirdi. Marynyň ýaşaýjylary pul nagdlaşdyrmakda kötenýär, bankomatlaryň öňünde ul nowatlar döreýär diýen atlan çap edilen habarlarymyzda hem okujularymyz reaksiýa bildirip öz pikirlerini ýazypdyrlar. Hormatly dinleýijiler, sizi hem Azatlygyň gozgoýan temalaryna ses goşup öz pikiriňizi aýtmaga, tejribelerinizi paýlaşmaga çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, Kepdäniň jemini Awstriýada ýaşaýan radio aktivisti Odolky ilçi Nur Muhammed Hanaw bilen söhbetdeşlik esasyny dowam etdirýär. Nur Muhammed Türkmenistanyň gelip gowşan habarlara görä türkmen häkimetleri Türkiýede işleýän bir kanun ýagdaýda galýan, ýagny wiza möhletleri tamam bolan raýatlaryň ýygyna gelmekleri urnuny tagarla edýär olan Türkmenistanyň meşgalalaryna basyş görkezýär. Eger olar ýyllaryna gelmeseler, soň olary kanun esasyny çäre görler, jenaýat jogapkärçiligine çekiler diýen ýaly duýduruş berilýär, abaýsiýat edilýär, haýwat atylýar diýip Azatlygyň habarçylary maglumat berýärler. Indi siziň pikiriňizçe bu Türkmenistan öz raýatlaryny ýygyna nädip getirip biler? Sebäbi Türkmenistanyň 2 million çemes raýatyň çykyp gidenligi, daşardy işleýänligi habar berilýär. Ikinji tarapdan gitmek isleýänleriň köpelýänligi habar berilýär. Odal Türkiýede de işleýän adam hökmünde ýa günwatar tejribelerini bilýän adam hökmünde nähil gödüňe getirýärsiňiz? Türkmenistanyň nähil mümkinçiligi we raýatlaryny ýygyna ýygnamakda? Bu esasy düýüne tiretmek gerek. Sebäbiň düýüne. Näme üçin watandaşlarymyz öz ýurduny taşlap ýurtdaşyna gidip iş gözleýärler, şo ýerde ul hökmünde de işlemeni, taýinini, şonu bir pikirlenip görmeli. Ol hakykatdan öz ýurduny iş bar bolsa, çağalaryny ekläp bilýän bolsa, gazanyp, onu kim ýurduny taşlap gitjek? Şoň üçin ol izine getirmek üçin o taşlak gidenler ol ýöne mesleğinden taşlak giden o aslyn. İzine getirecek bolsaň, oňa bir şert döretmek gerek. Birincide iş yerini, ikincide iş yeri bilen üçüme bilmeýän bolsaň, onu iň bolmaganda sosial meselesine giretmek gerek. Şol iň kes aýlyk günlük bilen şo sosial tarapdan töläp
iyice işlerine yeterli şu zatları gözüne getirip sosyal meselesini çözmek gerek. Bu zatlar bolmasa ondan iş veren dedi. Şu yurttaşına kazancağını yurdun içinde kazanır yani son yani aylık günlük olmalı. Yine bu şartlar bolmasa sen hiç olsam izne getirilmeyen ol adamları. Kanunsuz işler, gizli işler, eyder, beyder onu etmese ve bir so yerde bir zat yurttaşına bir kazanmasa o ne hel çağlarını başkasını ekleyebilir. Inni Nur Muhammed ağa bağışlan sizin şu sosyal gorugluğunu üpçün etmeliyiňizde. Emma Türkmenistan şu öňkü sosyal gorugluklukdan hem el çekdi, iqtisadi kynçylyklar sebäpli, ýagny yeňillikli bahadan berilýän harytlary ýa hyzmatlary ýatyrdy. Umman Türkmenistanyň iqtisadi ýagdaýy kyn diýen pikirler aýdylýar. Ikinji tarapdan Türkmenistanyň prezidenti geçen ýyl paýta planynyň Galla planının dolanlygyny aýtsa da häkimlere orden medal berse de sylaw berse de büýleýän bir topar häkimi o maksatnamasy bilen baglykda wezipesinden oşadyp ber. Ýagny ýagdaýyň agyrdygyny öz hereketi bilen boýnalýar. Bu bolsa yerli synçylaryň aýtmagyna görä o bolarda işlejek adamlaryň barka adalýanyny bilen bagly. Şo o bolardaky adamlar, o huzurundaky adamlar gazanç mümkinçiligi bolmadan daşaryk gidýärler. Indi Türkmenistanyň bir o huzurundaky ýagdaýym şeýle bolsa Türkmenistanyň adam zerurlugy, işçi güýjüniň zerurlugy barka kän duýulýar. Ikinji tarapdan bolsa siz sosial goruglugy üçin etmeliýäňiz, oňa da Türkmenistanyň mümkinçiligi ýok gali. Hem adamlaryň sosial durmuş şertlerini goglandyryp, soňalara iş ýerlerini döretmäge Türkmenistan eger istese mümkinçilik tap bilermi? Türkmenistanda barmy şeýle mümkinçilik? Türkmenistanda şeýle mümkinçilik bar. Sosial ýagdaýyny goglandyrmak Türkmenistanda bar ýagdaýy. Ol esasy ýanky borgolluksuz guruşykdan el çekmeli. Peýda bermeýän bir topar guruşyklar dogam etýär Türkmenistanda. Ony näçe ýyl bäri aýdyp geçýär. Şol zatlardan el çekip, şoňa edilýän çykdyjy, täze bir iş ýerini açýan obyektler gurulsa, ol başga mesele. Ýöne o gurulýan täze guruşyklar heýkel ýaly olardan bir hiç döwlete ne halka hiç kime peýda ýok. Ine şo zatlardan bor bolsuz ýanky bir ambisiýon guruşyklardan özüni menmenlik görkezmek üçin gurulýan guruşyklardan el çekmek gerek. Şo zatlar kesilse, ne şoňa edilýän çykdyjy halka diňdirilse, ne şonu sosial ýagdaýy goglandyrmak mümkinçiligi bolar. Indi Nur Muhammed ağa ýurdisinden gelýän başga bir maglumata görä, şo bilimli kadrlar hem gidýär. Bilimli kadrlaryň bolsa zerurlugy barka kän ýylýa aşaklykdan ýokary okuw jaýlaryna kabul edilýänleriň bolmanda 20 adamdan birini bilimli okap biljek adamlardan, ýaşlardan kabul etmek hakyny tawşyryk berilipdir. Aýdylmagyna görä şu edaralarda ýokary okuw jaýlaryny gutorup gelen adamlaryň arasynda iş bilýän, iş başarjak adam, iş öwrenip biljek adam juda az bolup durýar. Bu bolsa edaralardaky işiň togtap galmagyny, durup galmagyny, hatda kagyz işleriniň hem ýöredilip bilinmeligini alyp gelýär diýip ýerli synçylar edaralardaky ýolbaşçylar bilen gurlaşyp habar berýärler. Türkmenistanyň görnüşinden bu ýagdaý uzak ýyllanyň dowamyna emele geldi. Bir tarapdan bilimli adamlar az ýetişýär, olaryň ýerine para berip diplom alýanlar okuw girýär. Ikinji tarapdan bolsa has gowy bilim alan adamlar daşarda işläp biljek adamlar hem daşaryk gitmäge ýekkin edýär diýerler. Indi şu ýagdaý nähil düzedip bolar? Bu ýagdaý düzedip bor, onu diýetmek gatan şart. Birinciden hakykatdanam okuw gutoran bilimli, akylly olanymyz az ýa-la, oran gyzlymyz. Şolaň içinden hakykatdanam şu okuw başary biläjekleri saýlap almaýan bolsa, onu sen iş kadrynam bolar, hemme zadyňam bolar. Ýöne mahal diňe şol okabilse, okabilmese para berilip, ýa-ni ýolbaşçylaryň bir topar soň gelecekde de okuw guturaýanna da ondan ýerli hiç peýda bolmajagy belli zat. Şolar ýalaklaryň sagalary ýerine geçýär, onuň olardan işi bolmy. Olardan onun iş talep edip bolmy. Olar şu okuwna ýarym ýaltyp guturaýanna da oň ne bilimi bolar, ne şu urdan käri bolar. Şoň üçin hakykatdanam on ýalak işi özüňde işi ýetişdirjek bolsaň, ýanky hakykatdanam o ýokary okuw jaýlaryna bir bilýän oglanlary saýlap almaly. O 20-den bir däl, iň bolmanyna 2-den birini almaly, ýoksam kadrlaň bolmaz hiç wagtym.
Şoňa ümserilse onun kadyryň bolar sen. Şu adatlyk bilen anonimlik şertinde gurulýan tynçylaryň tasdiklamagyna görä, ýurda her gyssagly ýagdaýda şu daşarda gowy bilim alan ýaşlaryň gelmegi derur, olaryň kömegi derur, olara işlemäge mümkinçilik döredilmegi derur. Emma daşarda bilim alan, daşarda iş tapan ýaşlar daşardaky alýan aýryklardy Türkmenistana alyp biljekler. Ikinji tarapdan olar Türkmenistanaky syýasy çäkilliklere hem çydap biljekler. Indi şu ýagdaýda Türkmenistan öz bilimli adamlaryny saklap bilermi ýurdun içindäki bilimli adamlaryny? Hiç sakla bilmez. O yurt daşında okan adamlar o yurdun daşındaki durmuşu ýagdaýy görýär. Ol döwletiň siýasatyny görýär. O döwletiň nähili öz halkyna, öz işgärine ümserýän görýär. Yurt daşında nähili adamlar rahat ýaşaýany bilýär. İje işine doli ulu aýlykly, günlükli, iýje işine geýmeşigine, başka zatlarına, din calmana, başka yurtlara, deňde zada gider ýaly ýagdaý döredilýär şu kazanýan aýlykları bilen. Şoň üçin bu zatlary gören adamlar hey ýurda gaýdyp gelermi? Ýurdun içinde bilýärler ýagdaýyň nähilligini, näçe kazanyp biljegini, şoňa näme ýetjegini, ýetmejegini, onuň oňdaşyndan bir üstünde ýagy bolup duranlar olar örsen rahat ýaşamagyna ýagdaý döredin o ahyrin. Onuň kim oňa rahat ýurdy görenden soň, gowy kazanjy görenden soň izine gaýdyp geler. Gaýdyp gelmeýär hiç wagtdan. Gaýtap gelenim, ur agzyny bişirerde soň da taşlap basmyrak gaçmak bilen bolar. Nur Muhammed ağa, häzirki umman kynçylyklaryň, problemlaryň öňalynmasa bir odary bilen kime diýän, halka diýänmi ýa häkimetlere diýänmi ýa ikisine de bililikde diýänmi? Bu ýagdaý ahyryna nähili ýeri alyp geler, nähili kynçylyga alyp geler? Şu arada näme pikir edýärsiňiz? Bu arada hakikaten hem ýokşan. Bu gidişine gitse o hakikaten hem halka diýän ýetýänini görüp dur, hem dowam etjegini görüp dur. Ýöne diňe halk däl. Birinji nowatda Berdimuhammedowyň özüne, öz maşgalatyna, öz şagatyna, öz ogluny häkimede bulara birinji nowatda diýän ýeter. Näme üçin diýseňiz, bu problemler ýöne gitdigiçe ulalar gider, özer ahyry onuň bir ýurdun özüne de umumy ýurdun özüne diýän ýeter, bir Berdimuhammedow diýän ýeter. Ýöne o derece baranna, o derece yetenine onunla kıyın var bu zatlar düzeltmek. Yine de näme de olsa şu mahal yüzünü öwrüp, siýasatyny, içki siýasatyny, daşky siýasatyny ütgedip halka ümswer uğrasa, onu yurt yine saklap düzeltip bolmagy mümkin, özünem saklap bilmegi mümkin. Yani bu gidişine gitse hemme zat ýöne zarar gider. Hormatly dinleyijiler, Awstriýada ýaşaýan raýat aktivisti Nur Muhammed Hanafi bilen Türkmenistanyňky ýagdaýlar barada söhbetimizi dinlediňiz. Eýsem, bu meseleler boýunça sizde nähili pikir garaýşlar bar? Bir de ýazyň, telefon ediň. Gepleýär Adatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini owgan neplerimiz bilen dowam etdirýär. Internetde sosial ulgamlarda görünýän aktivlige görä owgan sanly türkmenler WhatsApp we Telegram ýaly tilsimler arkaly toporlar döredip bir-birege kömek etmek işini, bir-birege bilen tejribe paýlaşmak işini barha güýçlendirýärler. Biz şu ýagdaýy ýakynan syn edýän Kawulla kawarçymyz jurnalist Şaýmerdan Ulmurad bilen söhbetde bolýar. Şaýmerdan ulu owgan sanly türkmenleriň soňky döwürde sosial mediadan WhatsApp, Telegram arkaly döredýän toporlarynyň söz açsak. Bu ýerde nämeler bolup geçýär? Anygyrak gurrun berseňiz, olar bir-birege nähili kömek edýärler? Bu işleriň netijeleri nähili? Owgan türkmenleri sizin diýişiňiz ýaly sol WhatsApp, Telegram tilsimlerinde we böyleki sosial ulgamlarda toparlar döwetler, misal Facebook'ta, Twitter'da we WhatsApp sol ulgamlarda toparlar döwetler, sol toparlar arkaly berek-berekler bilen gepleşip ol nerede bolsa şonda bolsun, misal üçin ol serhet ýok da internetde Türkiýede ýaşaýan bolsun, Amerikanyň Birleşik Ştatlarynda ýaşaýan bolsun, Ýewropa ýurtlarynda ýaşaýan bolsun, Owganistanda ýaşaýan bolsun, Iranda ýaşaýan bolsun, diňe Türkmenistan bilen gatnaşyk açýa diýiljekde, ýa-ni başga ýurtlarda ýaşaýan hemme türkmenler bilen gatnaşyk açyp, şol toporlar arkaly gepleşip etýärler, berek-berenin prinsiplaryny dinläp, berek-bereklerine kömek etýär.
Misal için aýsam şu Awganistanda ýaşayan türkmenleriň arasynda kynçylyklar köp ýokul adamlar uruş sebäpli köp nadar düşen adamlar kan şol adamlara kömek edip köp kömeklerini ýetirip oturýarlar. Şol WhatsApp, Telegram bilginleri arkaly bireklerden gepleşip mana sen munça pul ýazdyr, men munça pul ýazdyr diýip şol pul ýazdyryp soňra bank arkaly iýerip ýa beýleki ogullardan iýerip Awganistana iýerip kömek edýärler. Arada şol Azatlyk radiosunda bir uydu çap edildi. Sol uyduyu görüp sol maşgala kömek etdiler. Sol maşgala aýagyna durup tezgurşan dukan açyp öz işini özleri de oturdu. Şu gedaýçylykdan el çekdi. Şoňa sebäp boldy. Saýmerdan bagyşla sözüň öğrenini şol toporlaryň kömegi türkmenleriň şuňaly beleleşip tagalla etmegi netijesinde bir maşgala gedaýçylykdan, dilegçilikden el çekip öz dukanyny açyp öz işini ýola goýup bilipdir da şeýle bolýarmy? Ýöňem bir işlet gören adam eken, dana bir garyp düşmegen bolýar, ykbalyň bir ters gelse şeýle bolaýa da, onuň ykbaly ters gelip, garyp düşüp ýokul düşüp gedaýçylyk ile eltermäge mejbur galan eken. Şonuň üçin oňa kömek etdiler. Şol Azatlyk radiosunda çap edilen uyduny tomaşa edip, şol sosial media arkaly agtaryp sondan görüp son tomaşa edenden soň kömek etdiler. Şol adam gedaýçylykdan, dilegçilikden el çekdi de aýaly gyzy o gyzyna mektebe goýdy. Oğluna mektebe goýdy. Gyzy oğulçyna mektep daha uzak. Ol gedaýçylyga gün görýärdi olar. Şol gedaýçylyk goýup adam oğluna mektebe goýdy. Onuň hem şol türkleriň mektebine ýerleşdirildi. Onam bir kömek etdi. Germaniýada ýaşayan bir türkmen onuň karzyny berip dadyny berip otyr. Onuň hem gyzy mektebe ýerleşdi. Mektepde hada bilim alýasyň aýalam halda dokap otyr. Özüm sol pezi gursap öyle kadar soğukta, sol soğukta gerek bolýar. Soň üçin hem bazı dukanam gowy işläp bu. Sataýda dukan gursap, sol dukanda pezi gursap, sony satyp gowy maşgalasyny dolandyryp otyr. Ile elsermäge de mejburlygy ýok. Dogry. We şöyle kömek edip aýaga aldyk goýberdiler de. İnternetten görnüşüne göre şu Awganly türkmenler hukuk goraýjylyk işleri bilen hem meşgullanıp başlapdyrlar. Bu meselede de bir aktivleşme görünýär. Hatda şu Iranyny türmäge düşen bir türkmen hakyny alad edilýär, tagalla edilýär. Şu arada gurrun berseňiz. Awganistanyň halky indi şu uruş sebäpli köp ýurtlara gaçyp baryp bosgun bolup ýaşadylar we ýaşaýarlar häzir Pakistanda, Iranda. Şol Iranda bosgun bolup Gümnez diýen Iranyň Gümnez diýen türkmenleriň ýaşaýan sertlerinde bosgun bolup ýaşaýan bir türkmeniň ogly bir nähak dawa sebäpli türme düşüpdirdi. Ol bir adam ölüpdir. Şonuň ölümi onuň üstüne ýüklenipdir. Olam nähakmyşynda ol bir günah edenimden ýöne bir günah söýdüp onuň üstüne ýüklenipdir. Şol indi bir näçe günden şonuň üstüne ölüm jezasy hükmedilipdir. Şol ölüm jezasyndan soň ol beýleki gan dawasy bolýar-da. O kun dawasy diýilýär berdi. Soň şol kun bahasyny biläpdir. Olam näçe milyon İran'ın pulumuşunda. Nawa. Soň şol $25,000 töwerek bolýar. Şol $25,000 köp pulda. $25,000 dal $40,000 töweregi pul topladylar şonuň üçin. Onuň üçin hem Awganistanyň bir türkmenlerden ýekeje senator bar. Şol senatoram o İran'a safar etdi. Onuň üçin bir näçe ýaşyldyrym türkmen ýaşyllary İran'a gitdi. Şol pul bilen harç edip de şol puldan harç edip dürli ýurtlarda ýaşaýan her kim 150, 500, $1,000 çelik berenlerim bar. Soň kömek etdiler. Sonra $40,000 töweregi pul toplandy. Şonuň üçin indi häzir şol türmede ölüm jezasyna garaşyp oturan ýaş türkmen ýigidini şol ölümden halas etmek üçin alada edilýär. Halas bolar diýen umydym bar. Şol kun bahasy puly beriljek de şol ölen tarapa. Dogry, Saýmerdan indi bu getiren mysallaryňyz dogrudan ömür gonorlukly mysallar sebäbi bir şuňaly kömegi mätäs maşgallara kömek edilýär ýa-da nahak tökme jezasyny ölüm jezasy berilen türkmen ýigidine kömek edilýär. Ýat ýurtda, keseki ýurtda, Iranyňky agyr şertlerde galan özüni gorap bilmeýän ýagdaýda galan adama kömek edilýär. Indi bu zatlar, gowy zatlar, hem türkmenler şu oku bilim meselesinde nähili şu toporlar hereket edýärler. Sebäbi dünýäň başga ýerlerinde gowy kitaplar we kinolar we umman gowy zatlar we internetde öwrenere zat juda kän. Häzirki ýagdaýda mektebem gerek gäl, uniwersitetem gerek gäl. Eger internetiň bolsa şo ýerden islen zadyň öwrenip bolýar diýen pikirlerim aýdylýar. Internet döwrü häzir. Şu türkmenler şu öwrenmeli zatlary, peýdal zatlary paýlaşýarlarmy öz aralaryny? Bu arada pikir alýarlarmy?
köp paylaşanlar misal üçin şol internet book we beýleki internet arkaly berilýän türkmenler barada ilim bilim so materyallary internet arkaly misal üçin so toparlar arkaly özara paylaşýarlar. Misal her yerden biri onu derňä tapyp, soň YouTube'dan ýa beýleki ulgamlardan tapyp, soň özara paylaşýarlar. Şonuň söýlenen şol ilim bilimiň ähmiýetini so türkmenlere ýetirýärler. Hatda indi şol WhatsApp we Telegram toparlarynda bir sowat adamlaram soňa gatnaşýar şol toparlara, şol toparlarda bar. Sol toparlardan öğrenip ses arkaly, misal üçin ses ýazyw bolmasadan sesden hem öğrenip bolýar da sesden. O sesden eşidip öğrenýärler köp zady. Onuň soň bärde sol toparlaryň sol internetde ýani WhatsApp, Telegram tilsiminde döredilen toparlaryň tagallasy bilen kurslar açyldy we okuw jaýlary açyldy. Hatta dini medreselere de ular kömek etdi. Arada sol Anykoy etrafında bir çağalaryň okudylýan bir dini medresesine kömek etdiler. Şonuň bir medresenin bir diwarlary, misal binasy köne ýykylar ýalyk bolupdyr da şonu gaýtadan keltmek üçin kömek etdiler. Onuň ýalyk başga da her ýerlerde şeýle kömekler etdiler. Ämeli kömeklerim edip oturlar. Ondan soň internet arkaly diýişini ýaly kitaplar paylaşyp we videolar paylaşýarlar. O beýleki şonuň ýaly peýdaly, bähwetli, ýyly bähwetli ilim bilim öwrenip bolajak we ýaşlaryň ilim bilim öwrenmekleri üçin şeýle internet arkaly, sol toparlar arkaly paylaşýarlar videolary, beýleki materiallary. Dogry, indi Japonlarda bir nakıl bar da, şu adama az adama diýe balyk görseň balygy ýerde ertesi ýene açdyr diýdi. Emma oňa iş öwretseň, hüner öwretseň, ol hiç wagt aç bolmaz, öz çöregini gazanar, öz balygyny özi satyn alyp biler diýerler. Indi şu owan türkmenleriniň toparlarynyň arasynda bir-birege iş öwretmek, iş öwrenmek bilen tejribeler paylaşmak enni barmy? Şu ýagdaý görünýärmi, gözüňize gelýärmi? Ama sol şeýle so iş öwrenmegi paylaşmak üçin alada edýän adamlaram bar, so halklar şeýle pikirlerini öňe sürýärler we so internet arkaly we beýleki so toparlar arkaly iş öwrenmek meselesine özara paylaşanlyklaryny aýdýa biziň gepleşýän, söhbetdeş bolýan adamlar. Hormatly dinleyijiler, Kawulla kawarçymyz Şaýmerdan Ulmurad bilen owan türkmenleriniň WhatsApp we Telegram tilsimleri arkaly toparlar döredip özara birek-birege edýän kömekleri baradaky söhbetimizi dinlediňiz. Şonuň bilen hepdäniň jeminiň nowatdaky sanyny geçirip oturýar. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun, azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.